Assalamu alaykum edidi adamlar, mehriban vatandaşlar. Türkmen Portal web saytymyzyň hormatly tomuşçylary. Edidi adamlar, eýem siz bilýäňiz 24-nji maýda badaly alan ýörüti Ak şäherimiz Merjen we Mermer paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň ýörüti günü münasibetli. Biz elbetde şu günkü günni hemmemiziň bilşimiz we görüşimiz ýaly halkara sergide öz töhfetdeşligimizi dowam edýär. Edidi adamlar, ikinji günden ýörüti size mehrem salamlanmagy ýollamak bilen bilen bugünkü günni derwäs we belläp geçmeli esasanan bu sergide öz täze önümler bilen tanışdyrýan bir näçe brendlaryň ýanyna barar, töhfetdeş bolar we gyzygyny bilen size ýetirir. Sonda näme şu fursatda taýynmasaňyz hemmemiz bilerikde. Ahwalar bilen bugünkü günde sergiden bir näçe töhfetdeşligimizi siziň bilen dowam eder. Häzirki wagtda biz Türkmen Argatnaş Agentliginiň pavilionuna geldik. Bu ýerde ýörüti ähli alınıp barlan işler dogrusynda bana gurrun berjek töhfetdeşim. Türkmen Argatnaş Agentliginiň Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň hünärmeni Halep Döwletgeli. Hoş gördük bugünkü günde. Ene görüşimiz ýaly töwelimi odan paýtagtymyzdan günü münasibetli ýörüti sergi gurulýar, oňa gatnaşýanlar. Umuman Argatnaş Agentligi hökmünde häzirki wagtda bir näçe sowallar halkymyzda ýüze çykýanlar. Ýani meselem alyp baran işleňiz dogrusynda bir aýtyp beräň ikinji nowatda. Şu wagtda Aşgabat şäher telefon ulgamy boýunça täze hyzmatlarymyz bilen tanıştyrjak bolýansydy. To'g'ri. Esasen öňden barjy tehnologiýalaryň biri bolan call center tehnologiýasy bolýar. Ýa soraw jogap bolýar. Soraw jogap bolýar, call center bolýar. Kärhanalar, müşteri badat kän bolan edaralary, meselem kafe bolsun, aptekler ýaly, uly müşteri badalary bolan kärhanalara iň gowy hyzmatyň biri bolýar, call center ulgamy. Doğru. Aştu tarapdan 24/7 hyzmatda we gollaw edýär. 30 operator çelli ýerleri ornaşdyryp bilýär. No, bir wagtyň özünde belgiňizde bir näçe abonentleri, müşterileri kabul edip bilýär. Meselem biri jaňasy hiç hili telefonuňa zanet bolup duranok. Ajda işide diýenler garaşy. Hiç bir müşteriň ýitirende. To'g'ri. Şo call center hyzmaty bilen bilelikde SMS center gelýär. Kärhana edaralaryň täzelikleri boýunça avtomat usuly şo SMS center täzelikleri, täze haritler gelen bolsa kärhanalara şolar bilen tanışdyrýar. SMS uğradýar avtomatiski. Müşteri bazasyny toparlara bölmek bilen her topar üçin aýra tinniýetlenen maglumatlary uğradýar. Bilen täze bir online platformamyz bar. Şuýda Ekassa. Elbetde özüm ýakyndan tanış tomuşçylary da bir näçe gerek düşündiripdim. Siziň agyňyzdan eşitmek üçin has gerek diýen. Başga Ekassa iň amatly telewleriň biri bolup, içindäki interfeýsler hem ýeňil müşterilere düşünükli çaltelo kabul aşyrylan bir ýokary howpsuzlyk. Elektronik kassanyň mümkinçilikleri bolup durýar. Bizim de ýaly bir kwatda şäher telefon ulgamy ýap görnüşli paýdarlar jemgyýeti tarapyndan ýordamly telefon hyzmatlary ýani şäheriň paýtagtynyň içinde. Ondan daşgary IP төлewleri, telewizioniýa, Wi-Fi, şonuň ýaly bir näçe mümkinçilikleri ýerine ýetirir. Endi şu ýakly mümkinçilikler hem kassanyň üstü bilen töläp bilýärdi, dogry. Mümkinçilikler bar. Telefon 20 bilýär. Olar internet, IP telewizioniýa, öý telefonlary, hemmisini şu YKS üstü bilen arkaýyn hiç gibi kynçylyksız müşteri amatda bolan interfeýs boýunça arkaýyn töläp bolýar. Oturanýaryň belli bir derejede ähli ýeňillik diýip pikir edýär. Oturanýaryň tölew geçirmek bir amatly şertleriň biri. Mene bilşimde ýaly ondan daşgary sirleşiňe ýaly mehruarlar Türkmen poçta saparçylyk hyzmaty umuman başga ogamlar haýsy doktor badysynda Yego nokty TM, onun
Umman ähli pudoklar şu ulgama Türkmen argatnaşyklar. O alternatifler adam man telekom we değişik bolupdyr ekemmeti. İşiňizde ösürlük arzu edýän bundan başga öz müşterileriniňe ýetirjek zadyňyz barsa şu wagtda bir totdurdy Türkmen portal websaytynyň adyndan. Şu fursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimize, hormatly arkadaşly serdarymyza köp sawgatsyny aýdýan, oý janlar sag bolsun, ýançylyk işleri hemişe rowaj atyn. Sağ olun döwlet gelmenden meýlegim Aşgabat şäher telefon ulgamyna şeýlekem ähli bölümçeligiňizde ulgamyda umman siziň pudaňyzda üstünlikleri arzu edýär. Sağ olun. Söýde görüşelim. Bakman adamlar bizem ýürüýte siz bilen bugünkü pavilyonlara gedilenjimiz dowam edýär. Siziň Eýen Türkmen portal websaytyny hemmäňiň tanıyan adamlar Ýazgul Dawydowa bugünkü günde öz işleri bilen gatnaşýar. Salam Ýazgul, hoş gördük. Bugünkü günde öz işleňiz dogrusynda, pavilyonuňyz dogrusynda töweleme bu ýyl ilkinji gerek çykýan dogruda hem serge. Umman şu duýgular bardy aýtyp beräňki. Bizem Nitewedenin Akşakar Maşgabat adly 23-nji Kapol halkary terifini şu birinji gerek çykyş edýär. Duýgularymyz gaty üýt goşup gowy, iki günden gaty gyzykly geçdi. Nitewedenin jemläp otyr. Ýene killerinde Hudaý ýetirsin. Allahan asuda watanymyza, abadany ýurtymyza, mehriban arkadaşymyzyň arkadaşy serdarymyň saýetinde şular ýaly ajaýyp ýalançyklar, sergiler bolup durdy. Dogry aýdýaňyz. Ne bu ýerde mümkin bolsa ählisi bilen ýakyndan tanıştyrsaňyz, diýjek bolýanym, tergiň düýp maksady özi täzeçilligi, täze işler görkezmekde. Şonuň ýaly. Siz nämeler bilen tanıştyrýaňyz? Bizem halkyň göwnünden turajak täze önümlerimiz bilen çykdyk işlerge has bolan ýagdaýyny owzatlarymyz bilen çykmagy niýet diqqat bol taýýarlykly geldik. Halkymyz bu garşylady, bu gördi taýýarlan. Kandidatyr önümlerimizde nesip bolsa, halkyň halan önümlerini sanawda da goşup gelecekde öz sanawymyzda saklyga hödürler diýip niýetleşdirýär. Bu manaýda da işlerge bizde ýatdan çykmajak duýgular galyndy. Hemme taraplaýyn. Atowy. Siz pavilyona geçdiňiz we asortimentler bilen ýakyndan tanışyşlarymyzy tanıştyryp başlaýaly. Başlana. Esasy toýdabaralar üçin edýän tortlarymyza ýunus olar çykarmasak bolmaz. Owdanynyň bedegli görnüşde serginde hödürleme makul bilir. Onan başga da bitinleýin pişirýän elin tortlarymyzyň bir adam, iki adamlyk görnüşini, ýagny bir gedekde iýip el jagadyňdan götürüp alkydaýmel görnüşlerini bize käsorýarlar. Şoň üçin bitin tortlarymyzyň bir adamlyk görnüşlerinden has odat köp nemeten çykarmagy makul bilir şu gerek. Atowy esasy ogry ekelige kompakt ýagdaýlaryň sürprizinde. Bir gedeklik sebäbi köpçülik üçin tortlardy adamlar üfläken ýöne bir desert görnüşini bir gedek ýaýmany. Men ýa-da ýek gözüni bilýärler üçin, Hawa bir gedek, iki gedeklik üçin ene şular ýaljak, laýjak gaplarda tergimizde hödürledik. Atowy. Doğru. Ne bular ünsümüz çekdi häzir kuwatda kiçi edilýän kyýal kompakt görnüşindekiler. Ne bularym desert bolup gidýär, gyzyl barhat desert görnüşi. Bizde panolmyzda näme gyzyl barhat, fistaşka kiwi, banan karamel, Snickers atly 20-15 adamlyk bitin tortlarymyzyň bir adamlyk görnüşleri bolup gidýär şular. Töweleme. Bulara da has halkymyzyň has höwüsligini bilip gelecekde de sanawymyza şular ýaly görnüşlerimizen goşarsyp şu wagt niýet edip oturýarys. Halkyň ählisinde şu wagt dören sowal nereden tapyp bilerler şulary? Yunus odalan bilýänsiňiz, biz Aşgabat Sowda we Din Jalş merkeziniň ikinji gatyna ýerleşýär. Şular ýaljak tanıştyryş kagazlarymyz hem halkymyza 2 güniň dowamyny hödürledik. Töweleme. Belenen belgilere jaň edip arkaýyn günnelik tortlary, toýdabaralar üçin tort sertleri arkaýynda qad edip bilerler. Hem sargyd edip bilýärler, hem de Aşgabat Sowda Din Jalş merkezine barsalaram sizi görüp ýerite alyp sargyd edip bilýärler. Minnetdar, sag bolun, işiňizde mundan melämsizlikler arzu edýär.
Mehriban vatandaşlar, ine täzelikli raqymnasy hud edip ýörkäk, ýörite Coca-Cola kompaniýasynyň Türkmenistanyň resmi botlarynyň hem agzybir işgärlerini aýtmagyna we biziň ählimizi begendirmegine edýär adamlar. Bir aýdan ýa-da bir ýarym aýdan nesip bolsa biziň çağalykda tagamlamyzyň biri bolan Fanta apelsin ýenide gaýtadan dikeldilip şu tagam hem öndürüp ähli halkymda ýetirip başlardy. Bizim şu portatda şolary berk ananyas we işlerini urusulykları arzu edýäs. Mehriban adamlar bugünkü günü innovatsion tehnologiýalaram elbetde täzeçilik dogrusynda gurrun edenmizde ökman bu ortada durup geçmeli bolýar. Biziň öýlerimizde, ojaklarymyzda gerek bolan bir näçe tehnologiýany ine şu pavilyona ýadyr pat ödürleýär. Gelin kompaniýa bilen ýakyndan tanışaryň diýip. Salam. Tolmy adalaňyz, işleriňiz gowy, ilkinji nowatda bayramlaryňyz gutly bolsun. Kompaniýa 10 mi? Aklymda 10 nirenki bolup durýar? Aslında bu Russiýanyň öňünde. Russiýa Federasiýasy. Russiýa Federasiýasynyň öňünde. Bizden şu Russiýa Federasiýasyna ýa ýakynda täze açyldy. Şertnama baglaşdyk. Türkmenistanyň dilleri. Gatygy. 10 kompaniýasynyň inni alyp baran işleri näme bar? Bizim kompaniýamyz elektrokarnizlary, ýani öndürýär. Elektrokarnizlaryň hem görnüşleri ken. Elektrokarniz. Bu haçanna seniň tutuýun eliň bilen açasyn gelmeýän wagt şeýlemi? Yani pulta bastan açılıyor. Gelin edil adamlar eşten deň bolmaz gören göz bilen ya mümkin bolsa şular hareketlendirip beren nähil görnüşde. Eger haçanna knopka pulta basýas we näme bolup geçýär? Öde hareket etýär. Öde şu duruşyny hareket etýär. Yani o adam hakykatdan benim fikrimçe ojalyklary esatan ömür biziň öý hojalykçy mehradan allamada yararm kadyn. Ödem iksem deň derejede ünsörmerde santimetr ähli. Şunun ýaly görnüşleri bar. Bu görnüşleri var, rimski görnüşleri var. Rimski bolany näle? Rimski bolan. Şeýle bir wagtda bular özü ýetmänýär. Bizden asly bular elektrokarnizamiz gün şohlasynyň goramak üçin ýetlenen. Düşündüm, to'g'ri. Şunun ýaly öndürülme mümkinçilikleri bar. Gatwa. Indi bu ýagda hem adaty açylyp serpiläýän bolmaly. Ýa, bu lift görnüşünde. Lift? Lift. Onu görelim. Bu yerden büyük aynalar için niyetlenen. Yani hatta elin yetmeyecek yerlerine atı olur. Onun aşağı düşürüp perdesini ayırıp yumak için çalışıp bilýär. Man şu formatda şu görnüşde edip bilýär. Bundan daşgary näle önümleri tehnologiýalar gödürler. Tehnologiýa önüm. Pultlarymyzyň türlü görnüşleri var. Pultlarymyň türlü görnüşleri. To'g'rimi. Man şeylere görnüşleri bar. To'g'rimi. Basýan hareket pultlar. Düşün. Ondan daşgary kameralary hödürleýän dädir kort. Kameralar hem telefona, ýani Wi-Fi internete çatyp biriktirip arkaýyn saçyn daşaryk bir-ikidemizi öýümüzi görüp görüçülük edip bilýär. Indi şu karnizlary telefona biriktirip bilýärsiňmi? Telefona da biriktirip bilýär. Sesli kömekçiler Alisa, Marusiýada biriktirip bilýär. Biriktirip bilýär. Onda men egerde işte oturan wagtym etip bilýän ýerden egerde meselem oğlum, gyýdym ýa bolmasa bir tanışym dostum ýatyr. Ondan bir zat turdum boly. Gözüne günnüşdün şu arkaýyn ýatmasyn diýip men basýan oturan ýerimde knopkamy we günnüş ýaşyny açylyp gatygy şertler. Bundan başga da berde gaz çöçükleri var. Su gaz çöçükleri var. To'g'ri. Egerde bilen telefonu zada çatyp unutup bilýäs. İşe da birden gaz öçürmek ýadyňyzdan çykan bolsa, oturan ýerinde telefon arkaly öçürüp bilýärmi? Şonum sadat bilýär. Onu sadat bolýar. To'g'rimi. Gatwa. Sağ olun, istillikler arzu edýär sizde mundan melek işleňizde. To'g'rimi, hakykatdan gerekli ýoljuklarymyzda derwise tehnikalar bilen işleňiz alyp barýan. 10 kompaniýasynda da mundan melek istillik arzu edýär. Ne de işleňizde istillik arzu edýär. Sağ olun.